Pygamberjanyň teberrük, yslamyň paýasy bolan, yslamyň eýesi bolan, sahibi şeriat bolan Hazreti Rasul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem derahtkary mowrutda näme teberrük gürrüň aýdyp gidipdir? Ma min muslimin ýagrisu garsan illa kana ma ukile minhu lehu sadakatan. Pygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň teşwigini gözleýän bag ekme derekli. Her bir musulman bir bagy ýeriň ýüzünde oturtsa, bir nahaly ýeriň ýüzünde oturtsa, bäş däne gönenen ýeri bolar diýipdir. Bäş sadaka berdigi bolar diýipdir. Näme? Ma ukile minhu. Şu bag ulalypda miwe berýär, näçe şo miweden iýilýär, şol adamyň sadakasy. Bu adam öler gider, miwe ýyl, bagy ýylda miwe berip oturar, şo miwäň şo durşy jübüsinden pul berip, tükandan satyn alyp sadaka paýlap duran adam ýaly, tamamy miwelerine sadaka diýipdir. Ve ma surika minhu lehu sadakatun. Käde bir bedräk oglan bolar, bagyň üstüne diwardan aşar, ogurlar gider. Şol ogurlyklar dagy-da şoňa sadaka bolup kyýamatda sogap defterine ýazylar diýipdir. Ve ma akala sebu minhu fehuve lehu sadakatun. It bolar, guş bolar, wahşy ähli heýwanatlar bolar, şoň ýafragyndan iýer, şoň miwesinden iýer, sadaka diýipdir. Ve ma akalatit tayru fehuve lehu sadakatun. Üstüne guş gonar, guş höwürtgelär, guş miwesinden iýer, sadaka diýipdir. Ve la yazrauhu ahadun illa kana lehu sadakatun. Aý şoň her tüýsli haýyr gazanylsa, peýdalanylsa, şol adama sadaka diýipdir-de. Odun ediler, kölegesinde ýatylynar. Aý şu bagdan näme haýyr görülse şol adama eken adama sadaka diýipdir-de. Mundan owadan teşwik barmy? Hä, yslamyň aýdýan zady şu daragtkary mowrutda.